Türkmenistanda azyk paýlarynyň ilata satylşynyň daşyndaky aljaranglyk bayramçylygyň öňýany güýçlenýär. Ilata subsidiýerlenen bahalardan azyk bilen üpçün etmegiň häzirki tertibi geçen ýylkysyndan tapawutlanýar. Paýtagtda önümleriň belli bir möçberi öýlere eltilýär. Vilayetlarda ilatyň azyk paýlaryny almak tamaty başa barmady. Subsidiýerlenen bahalardan önümler öýlere de eltilmeýär, dukanlarda hem satylmaýar. Şu gün Aşgabatda subsidiýerlenen bahadan ösümlük ýagyny, ýumurtkany we hatda towuk etini hem satyn alyp bolýar. Bu önümler azyk paýlarynyň düzüminde ýaşaýyş çaýlarynyň howlularyna getirilýär we hojalyklara satylýar. Azygyň getirilişi gijelerine de dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy öz azyk paýyny gije sagat 1-de alyp bildi. Ondan soňra häzir gije sagat 1 tugregi men azyk paýlanşykdan gaýdyp geldim. Ol ýerde adamlar henizem dur. Dip habarçymyz 16-njy dekabrda gurrun berdi. Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä, häzir ilata öýlerini eltilip satylýan iýmit önümleriniň görnüşi we muktary öňküsünden tapawutlanýar. Bugün bolçuluk boldy. Ikinji gedek goşuruldy. Birinjisinde 20 sany ýumurtga we tutuş towuk satyldy. Ini şeker, bir çüýşü ýağ, ýene 20 ýumurtga we 3 tane towuk budy berildi. Birinjisiniň bahasy 65 manat, ikinjisiniň bahasy 85 manata düşdi. Dip habarçylaryň biri gurrun berdi. Paýtagtdan tapawutlykda Liwap vilayetinde dekabr aýynyň başyndan bäri ilata iýmit paýy satylmaýar. Subsidiýerlenen bahalardan önümler adatça aýyň ilkinji 10 günlüginde ilata hödürlenýärdi. Bu gedek gijegen paýoklaryň 15-nji dekabrda satylyp başlanjakdygyny döwlet dukanlarynyň satyjylary ma'lum edipdi. Emma bu başa barmady. Şu günler subsidiýerlenen önümlere hem Liwap vilayetiniň paýtagty Türkmenabadyň hem de vilayetin uzakdaky owularynyň ýaşaýjylary sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Ýakynda Türkmenistanyň häkimetleri bitaraplyk gününi bellediler we indi täze ýyla taýynlyk görýärler. Yerli ýaşaýjylar bolsa şu günler geçen ýylky bazarlary ýatlaýarlar. Ýurtda uzak wagtlap dowam edýän azyk ýetmezçiligi we bahalaryň ýokurlanmagy şertlerinde bayramçylyklaryň öňü tirasynda bazarlarda hem döwlet dukanlarında subsidiýerlenen bahalardan azyk we miwe has köp möçberde peýda bolýardy. Adatlyň habarçylary şu gün subsidiýerlenen önümleriň ýokdugyny we köp adamyň önümleri täjirçilik narxlaryndan satyn alyp bilmeýändigini belliýärler. Täjirçilik bahalaryň ýokurlanmagy dowam edýär. 16-njy dekabrda Türkmenabadyň bazarlarynda 1 kilogram hurma 20 manat, nar 30 manat, alma 12 we 15 manat aralygynda, armut 40 we 45 manat aralygynda satyldy. Ösümlük ýagy iň köp üstlenilýän haritlaryň biri bolmagynda galýar. Ösümlük ýagyny öz içine alýan azyk paýlarynyň subsidiýerlenen bahadan satylmagynyň gijikdirilen wagtynda hususy dukanlarda narxlar ýene ýokurlandy. Hususy dukanlarda bank karty bilen tölenen ýagdaýynda 1 litr ýağ 44 manada, nakt pul bilen 42 manada satylýar. Bahalaryň ýokurlanmagy beýleki azyk önümlerine de täsir etdi. 30 ýumurtkadan ibarat bir gapyrjagyň täjirçilik narxy Türkmenabadyň bazarlarynda 85 we 90 manada ýetýär we her bir ýumurtkanyň bahasy 3 manatdan düşýär. Käbir etraplaryň bazarlarynda ýumurtkanyň bahasy mundan hem esli gymmat, hususanda Farapda, Darganatada we Dänewde bir ýumurtkanyň bahasy 5 manada ýetýär. Bu sebetlerde ýaşaýjylar dekabr aýynyň başyndan bäri geçen aýlaryň un paýlaryny hem alyp bilmediler. Bir näçe etrapda ýaşaýjylar bitaraplyk bayramyny gaty çörek bilen belledi. Darganatada, Dänewde we Farapda uny 11-nji dekabrda satmagy wada berdiler. Ýöne satmadylar. Bir sentýabryň un paýdy. Adamlar gije 11 çenli garaşdylar we eli boş gaýtmaly boldular. Dip adatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Bu sebetlerde subsidiýerlenen bahadan paxta ýagy soňky edek sentyabr aýynda satyldy.